3-nji ýanwarda türkmen-owgan serhedinde Talyban söweşijileri bilen türkmen serhetçileriniň arasynda bolan çaknyşykdan 3 gün soňra Owganystanyň Talyban ýolbaşçylygyndaky hökümeti Türkmenistanyň 14-nji dekabrda Owgan halkyny iberen ynsanperwer ýardamy üçin minnetdarlyk bildirdi. Bu barada Türkmenistanyň ýarym-resmi orient.tm neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Talyban ýolbaşçylygyndaky hökümetiň başlygy Molla Muhammad Hasan Ahundyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iberen hatyna 3 hepde gowrak mundan ozal 14-nji dekabrda Türkmenistanyň Owgan halkyny iberen ynsanperwer ýardamyna hoşarlyk beýan edilýär. Häzirki kyn şertlerde dostlukly Türkmenistan tarapyndan newit gaz, azyk we dokuma önümlerinden ibaret şeýle meşberli kömegin berilmegi biziň dostlukly halklarymyzyň hoşniyetli goňuşçuluk gatnaşyklarynyň aýdyň subutnamasydyr diýip Talybanyň egindeş esaslandyrjysy Ahund türkmen medeniýetine sitirlenýär. Owganystanyň Owgan welaýatynyň Hamyap etrawynyň birnäçe ýaşaýjysy Türkmenistan Owganystan serhedinde türkmen serhetçileri bilen Talyban söweşijileriniň arasynda bolan çaknyşyk barada 3-nji ýanwarda öýlen habar berdiler. Bu habar soňra Owgan media serişdeleri tarapyndan tasdiklanyldy. Tolo News habar saýty ýerli häkimetlere salgylanyp araçagyň uğruna bolan çaknyşyga Talyban söweşijilerini odaçan türkmen serhetçileriniň sebäp bolanyny habar berdi. Russiýanyň TASS habar #Subuh Owgan neşrine salgylanyp wakany Owgan welaýatynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy Hilal Balkiniň tasdiklanyny habar berdi. Ýöne medeniýet habarlarynyň ýa-ni Türkmenistanyň Kabuldaky ilçihanasy 4-nji ýanwarda medeniýet beýanatyny çap edip Serhetde bolan wakany ret etdi. Türkmen wekilhanasy birnäçe çeşme tarapyndan tasdiklanan Serhet çaknyşygy baradaky habarlary barlanylmadyk we hakykata laýyk gelmeýän habarlar atlandyrdy. Galberşede beýanat Türkmen-owgan serhedini dostluk serhedi atlandyrdy. Talyban tarapyndan Owganystan Islam emirligi atlandyrylýan ýurdun hökümet başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow iberen hatyna öýdleriniň iki ýurdun arasynda gazanlan ulalaşyklary ýerine ýetirmäge taýýardyklaryny aýdypdyr. Talybanyň Türkmenistany iberen minnetdarlyk haty ynsanperwer kömegiň iberilmeginden 3 hepdeden gowrak wagt soňra ýöne serhet çaknyşygynyň bary ýok birnäçe gün soňra çap edilýär. 3-nji ýanwarda azatlyk bilen habarlaşan ýerli ýaşaýjylar Türkmen-owgan serhedinde bolan çaknyşykda Talyban söweşijileriniň türkmen serhetçilerine karşı raketa ulananlyklaryny we çaknyşygyň birnäçe sagatlap dowam edenligini habar berdiler. 20 ýyldan gowrak wagt bäri uruşdan ejir çeken Owganystanyny awgustyň ortalaryna Talybanyň häkimiýeti ele geçirmegi bilen halkara guramalar şol sanyna Birleşen Milletler Guramasy Owgan halkyna awanýan gumanitar betbagatçylyk barada duýduruş berdi. Şeýle duýduruşlaryň arasynda Türkmenistanyň hökümeti 14-nji dekabrda Owgan halkyna 1200 tonnadan gowrak ynsanperwer ýardamy berdi. Türkmenistan we Owganystan köpýerliklaryň dowamyna iki ýurdu öz içine alýan Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan ýaly iri transmilli taslamalar boýunça birlikde hyzmatdaşlyk etmäge istek bildirip gelýär. Owganystanyň täze dolandyrjylary şu wagta içinde dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan galy berse-de Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilmedi.